Gepler Azatlyk Radiosi. Habarlar günnäligimizden dinleýärsiňiz. Ýewraziýa segiti boýunça syýynçy Viktoria Clement we Diplomat nesirinde çap edilen makalasyny Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyny näkil bähwitleri bar diýip atlandyrypdyr. Bu makala Abbasanyň Türkmenistanyna kilçisi Allan Mastardyň ilçilik möhletini tamamlap, täzilçi Matthew Klimowyň Aşgabatda uraýan wagtyna gawat çap edildi. Allan Mastard info.abat.com saýty bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň diňe syýahatçylykdan ýylly adyndan $1 milliard girdes almak mümkinçiliginiň bardygyny belläp, syýahatçylyk ösdürmegiň esasyny infrastrukturanyň we wiza syýasatynyň ýatanlygyny ýytady. Şeýle egerde jadyl taýangy bolup bir islegiňi aýtdysalar näme diýerdiňiz diýen soraga men tüýs ýüregimden Türkmenistanyny dol demokratlaşmagyň, ykdysadyýety liberallaşdyrmagyň, döwlet eýçiliginden aýyrmagyň we hususlaşdyrmagyň basymrak tamam bolmagyny islerdim. Türkmenistanyň günwatar görnüşinde häzirki zaman ýurduna öwrülmegini islerdim diýip jogap berdi. 13-nji ýylyny Döwlet Departamentiniň Abbasanyň Türkmenistanyňky geljek ilçi hökmüni kasam kabul eden täzilçi Odalky Harby Clement Klimowyň öz senat çykyşyny Aşgabat dawatyny tankydy pikirlerini hem aýdanlygyny we türkmen hökümeti bilen tutanýarly we gurujuk gatnaşyklar gurmak niýetini bildirenligini belleýär. Türkmenistanyň adam hukuklary meseleleri sultanyny pagty senagatynyň mezur häkmet diň çäklendirmeler halkara adam hukuklary guramalarynyň hatawatlaryna ýygyderli agdalýar we olar Aşgabat adam hukuklary boýunça özüne alan borçlaryny ýerine ýetirmäge çagyrýarlar. Clement'in ýazmagyna görä Klimow Türkmenistanyň gowuşgunsuz hukuk bazasy we aşy bürokratiýa garşy erjel göreşmek bilen adam hukuklary puwdagyny düýpli meseleler çözmegi maksat edinýär.